Balam, how. Enem gelmedilaý. Häzir geler-äý. Ejem bilen kakam Awaza dynç almaga gitdi, bizem şeýdip öýde bolmalymy? Senem äkidäý bizi Gökderä. Häzir eneň gelsin, eneň äkider balam. Enem äkidermikänaý? Aý, eneň äkitmese özüm äkiderin. Bolýa-da. Ata! Haw. Enemi bolmasa jaň edäý. Wiý, şol-a dogry. Hä, eneňe jaň edeli. Alýo, Amangül? Nirde sen? Menmi? Men uly ogluň öýüne geldim. Olar Awaza dynç almana gidipdirler. Hawa. Agtyklaň ýanynda bol diýdi, menem agtyklaň ýanyna gaýdyberdim. Hä. Wiý, Ezizjanam bärik geldi. Ezizjanam öýde. Bor, bor. Bolýa. Ana. Bar eneň sesi bar. Eneň geldi öýtýän. Enem gelýär, enem gelýär, enem gelýär. Otyrsyňyzmy Atowjan? Otyrsyň balam? Gowumy ýagdaýlaň nähili? Oňatmy dynjyňy alýaňmy? Ataň bilen otyrsyň. Geldiňmaý? Geldim ne dagy nirä gideýin men? Gökderä gitjek bolup ýörsüňmi? Wiý, ejeň bilen kakaň haçan gitdi Awaza? Düýn çykyp gitdi Awaza. Öňüň ataň aýdaýdyňyzmy maňa aýtmansyňyzam siz ejem bilen kakaň Awaza gitdi diýip. Aý atam geldi-dä. Ýo ýapylan zatlaram daşarda durun bar balam o zatlary sen öýe salyşdyr. Gülälekjan nirde? Gülälek öýde kompýuter oýnap otyr. Kompýuter oýnap otyr. Men häzir Güläleň ýanyna girip çykaýyn seň bilen kaka soň gürleşerin men. Gülälek. Gülälekjan. Gülälekjan. Gülälek. Waý inijan Otyrsyň balam sen men aýlanaýyn saňa döneýin. Kompýuter oýnap otyrsyňmy? Hawa ene. Ene bizi Gökderä äkitsene. Ejem bilen kakam-a Awaza gitdi. Hawa. Biz-ä atam bilen Arçmana gidiň-de, dynç alyň, bizem Gökderä äkidiň. Bolýa balam. Siz arkaýyn şaýda tutuň, menem häzir baryp ataň bilen gürleşeýin. Bolýamy? Bar balam. Ene men ýene bir azajyk kompýuter oýnaýyn, ondan goşlarymy ýygnaýyn. Bormy? Bor balam oýna. Bor. Bor onda men äkitdim. Bor bor. Bor. Oýnasam. Ana. Oý bolmada. Bor. Bor täzeden. Aý degmedi. Bor. Otyrsyňmy kakasy? Bäh! Şo gidişde şu gelişmaý. Wiý, o nähili şo gidişden şu gelişmi? Aý, öýden çyksaň näme özüň bilýäň. O ýere barýaň, bu ýere barýaň-da, ýolda eglenäýýäň-dä. Onnoňam men häli geldim. Gyýtja gelip gitdi. Kim gyýtja ol? O klasdaşym bar-a. Gyýtja. O aňyrky çatrykdan aňyrda ýaşaýanmy? Hawa. Näme diýdi ol? Seni öwüp gitdi. Menimi? Hawa. Äý, öwen bolsa gyýtjaň bir ýumuşy bardyr-da. Ýönelige gelen däldir şol. Aý, men näbileýin, öýde tapyp bolýamaý seni. Elmydama işi düşse üç gün öňünden geler ýa jaň eder gyý otyrsyň ma. Şu mahal Oguljan jaň etýämi? Hawa. Aý, soň gürleşeris. Oguljan bilenem soň gürleşeris-dä. Nirä gitdiň-aý? Giden ýerim ýok-la, aýtýan-a öýden çyksaň näme oňa-muňa barmasaň bolýamy, ýolda gelýärkäk Bäşşanlara bardym. Kim Bäşşan-a? Bäşşan! Ozal kiçijikkäk çagakak bile oýnapdyk. Elmydama ekine giden bizedem hemmäň yzynda batga batar ýöse ýörerdiler şol. Hä, bäh, barmy ol? Bar ekeni Bäşim. Biz oňa Bäşşan diýäs-ä. Bilýän, hawa. Täze maşyn alypdyrlar. Tüweleme. Özem üýtgeşik bolan maşyn. Nähili maşyn? Entek münülmedik diýýä özem. O nähili maşyn kara? Aý bilemok menem haçan sürýäňiz bu maşyny diýdim welin, aý bir diýdi dört tekerini goýmaly diýdi onnoň yzky gapysyny goýmaly diýdi. Onnoň motoryny ýygnap sürübermeli diýýä. Beh, o nähili maşyn bolýar-a? Täze çykypdyr 2009-yň maşyny diýýä özem. Beh. Onnoň şoň maşynynyň töwereginde azajyk aýlandym-da. Onnoň şo Bäşimiň gelniniň ýanyna bardym. Şondan barybam göni gelişim-dä öýe. Men, meň saňa nebsim agyrýar. O näme üçin? Aý, işiň agyr-da. Bir beýdip ýörmede senem ogluň öýli-işikli, giden ýeriňe arkaýyn giderdiň. Baran ýeriňde arkaýyn oturybam bilýän däldiň, dynç Şona alýan dogry däldiň. aýtýaň, baran ýerimde biynjalyk bolup gaýtýan, öýde adam ýok diýip. Hälem öýe näçe gezek telefon etdim men. Öýde hiç kim alanok, meňem ýüregim ýaryldy. Näme bolduka diýip. Entägem özüňi elime aýlaýdym. Ana bar. Ha? Ezizjanam geldi, körpe. Bu Ezizjan geldimi? Hum, körpe-de geldi, bar gürleş hany. Gürleşerin Ezizjan bilen. Ana Ol bar. ogluň haçan bul haçan gürleşip ýörsüň Awaza gitjek diýip, maňa aýtmady olar. A meň elime jaň etdiler. Kaka gelsene öýde adam ýok, çagalaň ýanynda bol diýdi. Oňaraýypdyr tüweleme şu uly oglumyz gaty akylly biziň hä. Hawa. Her şu dynç alyş möwsüm bolýa welin dynç almana gitýä Awaza. Jan saglygyňadam seretmeli. Wah oňa nädin aýdýaň. Jana şypaly suwy bar. Hawa. Ine agtyjyklarymyzam nesip edenden Gökderä eltip geler. Ondan ikimiz bilejedem Arçmana gideris. Nesip boldy işalla. Men onda ilki häzir Eýiljan bilen gürleşeýin Hany näme gürleş. diýer ol. Ýöne edermikä seň alyp berjek diýen gyzyň? Öýlenermikä? Hä. Wiý, öýlenmän gitjek ýeri nirem? Onnoňam Oguljanyň gül ýaly gyzyny aljak diýseň ýok diýip durmaýar ol. Hany bar gürleşip bir gör. Gürleşerin. Eziz bu jaýda. Aý, aýdyma hem gelip ýördi bir zatlar zatlar. Täze aýdym işländir ol. Eziz jan tüweleme öz oglum abi Eziz jan men näme diýsem şoň bilen bolar ol. Häzir men gürleşerin toýam synlarys nesip bolsa. Elifjan. Hoja. Geldiňmi oglum? Geldim. Haçan Geç geldiň? açyl. Geç wagt geldim. Çaýam demlediňmi? Tüweleme. Saňa döneýin balam, geläýdiňmi? Geldim ejejan. Aýdymam işlediňmi? Işledim. Diňlejekmi? Äý, şu wagt diňlemäýin-de jan balam. Düýn agşam toýa gitdim. Hawa. O, biz ýoluň agyr başynda. Hawa. Şeýle bir üýtgeşik toý etdiler, özem howlyň içinde etdiler. Aý, iki gapdaldan bir bagşy goýupdylar, bir gapdalda bagşy aýdyp dur, bu gapdalda gelin otyr, oglan bile ikisi, ikisi bir gumry ýaljak bolup. Şu toýy görüp şeýle bir höwes etdim balam menem. Senem öýlenäý indi. Men öýlenjek eje. Öýlenjekmi sen? Öýlenjek. Ana, öýlenjek ekeniň-a. Kakam näme diýer? Ezize aýtsaň öýlenmeýär ol şu wagt men okajak diýer, aýdym işlejek diýer diýer. Men aýdymam aýtjak, okajagam. Aýdymam aýt, oka. Okamak üçin, aýdym aýtmak üçin oňa wagt gerek-dä balam. Wagt gerek, o ýönesi bar-da eje jan. O nämäň ýönesi bar? Indi senem öýlenmeli-ä jan balam. Sen meň körpe oglum. Bilýän, öýlenjek. Hawa. Ýöne. Ýönesi bolmaz oň, ýönesi bolmaz. Öýlenjek dämi sen? Öýlenjek. Boldy şol öýlenjek bolsaň men häzir baryp kakaňa aýdaýyn. Şu gezek toýumyzy bir üýtgeşik ederis. Diňle sen menden, sen soň bilen gürleşeris. Toýumyzadam hemme ýerden bagşy getireris. Şeýle bir üýtgeşik toý ederis. Nädäýersiň goňşy-golam dagyn şu Amangülüňki ýaly toý bolsa diýip dursa. Men men kakaňa aýdaýyn häzir sen arkaýyn çaýyňy iç, aýdym işle, toýumyz şeýle üýtgeşik bolar men häzir kakasyna aýdaýyn. Jan eje menem bir diňläň-ä. Kakasy, soň diňlärin seni. Hawa Eziz jan, gowy ýagdaýda. Aý Arslan jan seni sorama. Hä näme boldy? Keýpiň ýokmy? Näme bolmadyňaý? Geleňok, gitdiň. Aý ejem öýerjek diýdi. Sorasa menem bolýa diýsem, ejemem gitdi Oguljan daýzalara tozanlap. Gyzy owadan manat berjek. Sözümem diňlemediler. Sen oňa nähili garaýaň? Wah, Arslan jan, meň özüm başga birine aşyk boldum. Kime? Ýadyňdamy, ikimiz seýilgähde otyrdyk-a. Hä, bir görende aşyk boldum. Onuň başga görümi sen. Ýöne ejem bolsa meni diňlänok. O gyz teatrda işleýär. Hümm. Teatr diýsene. Dogry. Nähili garaýyn dost? Ejemdir-dä. Öýlenjek diýdim, tutdurylyp gitdi. Diňläýinem diýenok. Hümm. Onda näme Eziz, ikimiz başgaça hereket ederis. Hawa, näme ederis? Bakyn daýy! Bakyn daýy! How, Emrajan! Sen näme işläp ýördüň balam? Saňa kömekleşäýin, öýde ýüregim ysýar. Ýüregiň ysýar? Wah, Hemrajan, ejeň dagy seni gözlemezmi? Gaýdyp gaýtdym. Hä, onda balam, ot, ýabyň içindäki otdan eýläk-beýläk aýryşdyr balam. Aýryşdyryber. Kakasy! Nirde kagyz bular? Haçanky gözläp ýörşüm. Tüweleme, tüweleme. Gawunlammyzam, garpyzlammyzam. Kädilemizem hemmesi tüweleme başyna gören ýaly bolupdyr. Goşa-goşadan çykypdyr. Pah, pah, pah. Bu kädiler dagy. Mat dagy. Gör-ä muny. Tüweleme. Gowy tohumdan. Aga şu kädileň-ä birini ýolsamam boljak şu. Oý! Oý! Ine. Şuny elim boş gitmäýin. Kakasynyň ýanyna baramda, häzir soňundan kädi bulamak etmegimem ahmal meň. Kakasy! Nirde sen? Nirde kagyz bular? Kakasy! Aga şeýdip şuny elimde göterip bermän, hälki garpyzly haltama salaýaýyn dagy. Zaýa bolmasyn diýip adam paý. Eý, nirde kämdigi? Kakasy! Waý, waý! Waý! Nirde kagyzy? Kakasy! Muň bolup gelşini. Haltany bir goý-a, haltany goý. Biliňi agyrdyrdyň. Goý haltany. Aý, bir garpyz bile kädi alaýdym ýüzugra. Goý, goý, goý. Özüň alyp baraý. Özüm alaryn, goý. Aý, onda şu açyklyga bir erteýin. Ondan goýaryn. Goýaýyn şu ýerde. Goý şo taýda. Waý, waý. Biliňi agyrdarsyň-a, how. Atyzyň o başyndan şo gygyryp gelşim, kakasy. Bärde ekeniňiz-ä siz asyl. Salowmalikim aman bilensiň. Weý waleýkim essalam Hemrajan senem bamy? Hawa. Tüweleme tüweleme senem bu Magtym daýyňa ekine kömekleşmäne geldiň. Hawa. Kömekleşiber balam. Menem häzir Magtym daýyň bilen bir maslahatlaşaýyn. Onnoň senem alyp öýe garşy gideris gawun ýygan gawunymyzy alyp. Bolýamy? Öýe barmama howlukman gaýdybersiň-aý sen. Öýden çyksan eýýäm gaýdypsyňam sen. Men Eziz janyň ýanynda bir käse çaý içdim, eýýäm çyksam zym uçan ýaly içerde ýok. Kän garaşdym men, sen bir ýer, ýene bir ýer çykansyň öýtdüm-de. Ýör onda aňyrda bir gawunyň ýanynda oturyp bir maslahatlaşaly, bir Ýör. döwletli maslahat edeli ikimiz. Men saňa gawunam kesip bereýin. Gawunam? Hawa. Aý, gawun iýip oturmaýyn, öýde agtyklaram garaşyp oturan eken-ä. Wiý. Elmydama sen ikimiz gürlenip ýörmeli-le. Tüweleme kakasy bu gawunlaryň dürli görnüşlerini ekipsiň öýtýän-ä? Hawa, dürli görnüşlerinden ekdim öz-ä. Şu meň elimdäki haýsy, şu haýsy görnüşi bu? Ine şu bärki atagulak görnüşi. Goýsana kaka senem tapaýýaň atagulak diýip. Atagulak how şu. Bula bir hili atagulaga meňzäbem dur-a. Hawa. A aňyrky eliňdäki bolsa gyzyl injir. Hä. Bu duran gawunlaň näme onda? Ana aňyrky garpyz. Garpyzlygyny görüp durun-a men garpyzy tanaman men näme. Ine bu kädi. Hany? Ine. Kädimi şolam? Hawa. Ine bu sary kädi. Kädini tanaman men näme kakasy. Bularyň görnüşini aýdyp diýýär. Ine bu asetin. Ine. Şumy? Hawa. Bäh. Gowy bolupdyr. O näme ol? Baby, ýaňky seň ýygan kädileň. Bu ýyganlamyz durubersin onda häzir Hemra jan. Sen gel-de bulary maşyna daşaber, goňşulara paýlaly şulary. Şularymy? Hawa. Tüweleme. Aňyrda üýşürip goýdum diýdiň-ä. Aňyrda ýene uly üýşmek bar. O ýerik baryp maslahatlaşaý ol onda. Ýör onda. Haltaňam goý şu ýerde. Haltaňam gerekkä. Bar. Hemra jan, sen gawunlary maşyna daşaber çagam. Goňşulara bereli. Olaram şu ekin ekýäňizde heý bir dilim gawun dadyraňyzok diýip ýörer bir aýallaň ýanynda öwüneýin-de şu ýyl bir. Häzir bolup geç keýwany. Ana keýwany, muňa ekin diýilýär. Ana muňa-da gawun diýilýär. Hamana men ekin bile gawuny görmedik ýaly etýäňmi kaka? Görýäňmi tüweleme, ýygyp geçseň bitip geçýändir. Bu ýyl asete görnüşini köp ekipsiň öýtýän kaka. Hawa, tüweleme, süýji bolýar. Ola görsün, bola görsün. Menem şu giden ýygan gawunlaň hemmesini goňşy-golamlara paýlap bir hepde gürletmäýin-de men şolary. Çaý içjekmi, gawun iýjekmi? Aý, çaýyň gaýnabersin. Bir gawuny ýa el bolmasa, onnoň menem öýe gideýin, agtyklarym gapyň agzynda garaşyp otyr-a. Onda gawun alaýyn häzir onda. Gawun al onda bir. Keýwany. Haw, haw. Bu gawunyň haýsy görnüşinden iýjek bolsaň? Aý, şu atagulakdan al birini. Atagulakmy? Atagulak alar häzir. Aý, üýtgeşik görnüş bolupdyr şu. Hawa. Tagamam süýji. Agzyň deräp barýar. Goýsana senem Oguljan ýaly bir gürrüň bolsa ulaldyp aýtman. Şolam näme diýýärdi, arada bir gawun ekdim welin diliň degirdiň ýelmeşýär diýýär. Süýjüliginden ýaňa diýýär. Şon ýalam bir gawun bolarmy? Senem Oguljandanam beter gaý. Ýa seret-ä seret tüweleme. Görýäň pyçak degirdiň öz-özi gidýär patyrdap. Süýji bolmaly-la gawun. Hawa. Onsoň diýýän-ä näme maslahata geldik diýýän. Aý ýuwaşrak gürleşiňem eşitýän-ä men kakasy. Onsoň diýýän-ä diýip. Hawa. Aý näme bolsun düýn sen bar Ezizjan geldi öýde gürleş diýdiň. Hawa. Menem Ezizjanyň ýanyna girip bir eglenen bolsam bir bir kitaba degrenendirin-dä. Ha. Onnoň Ezizjana diýdim men seni öýerjek bolýan diýdim ol. Men aýdyp aýtmankam öýlenjek diýdi. Tüweleme. Onsoň diýýän-ä Ezizjana aýtdyňmy kimiň gyzyny alyp berjegiňi? Hawa men girip girmänkäm oglum seni öýerjek bolýan seň bile deň duşlar diýdim. Öýlendiler eýýäm agtyk söýüp ýörler özüm bile deň duşlam diýdim. Tüweleme. Agşamam toýa gitdim şeýle bir höwes etdim diýdim oglan bile gyz goşa gumry ýaly bolup otyr senem öýereýin diýdim ol öýlenjek diýdi ol. Tüweleme bolaý. Onnoň menem çykdym welin saňa aýdaýyn diýip eýýäm öýde ýokda. Aý menä bir ýer çykarsyň öýdüp ekine gaýdyberdim-de. Aý ýok onnoň menem göni oguljanlara ýalykdaňda barjak diýip aýtmana gitjek boldum. Aý ýenedem şu kakasy bile maslahatlaşman gitmäýin diýdim. Oňarsyň. Onnoň ýalykdaňda gidenedem bir 30-40 sany bolup gitmeseň-ä bolmaz. Indi şony kimlere aýdaýyn men dogan-garyndaşlaryma hemmesine aýtjak. Aý meňkileri aýt, özüňkileri aýt. Hawa özli-özümizem Hudaýa şükür bir oba bolup otyrys-a biz. Aý onsoňam näme, bir maşyn gawun elt. Ýok bir maşyn gawun hakda gürrüň ýok bir maşyn gawun elterin bu ýyganlaňam hemmesini köçämiziň aýallaryna paýlajak. Paýla. Aňyrky goňşymyz dagyny bir düýn öwünýä. Näme diýip? Aý şeýle bir gawunymyz bitipdir waharman diýermiň garry gyz diýermiň ýygyp gutarar ýalak däl diýýä. Onda sen onda gawunlaň bile boluberjek men gidibereýinmi? Ýaňy ýolda bir zat gördüm diýdiňmi nämemi? Bu ýolda gelýärdi üýşüp durlar. Näme işleri bir satylýamyka? Ýok bäsleşik geçirip duran ekenler. O nämäň bäsleşigi? Bäş sany harp diýýär, bäş harpdan ybarat bir gawunyň ady diýýär. Şony kim be bilse şoňa on sany gawun berjek diýip durlar. Garry gyz diýmeli ekeniň-dä. Ýok-la garry gyz gawun on iki harp dagy bolýar ol. Waharman. Ýok waharmanam däl ol. Sary mazy. Ýok sary mazam däl-le bir. Bi. Bildim hem-le men şony aýtdym dilimiň ujunda dur-da şu wagtdan. Ana aldym şonam bildim-de on sany gawunam ertip gaýtdym-a men öýe. Baş harply zady ýadyňa düşenokmy? Şu baş harpy, A harp-a bardy şoň içinde. Z harpam bar taýtýan. Z? Z harpam. Zart gawun. Ýok. Zart gawun pyçagy degirmäge zartyllap gitýär how. Ýok, ýok, zart gawun däl ol. Hä. Z harpam bar, A harpam bar. Aýtdymam-la bir men şony. Zöhre. Hä. Annuş. Zöhre Annuş diýip gawun barmy kaka? Hajygulak diýip bar-a. Atagulak diýsene. Atagulak. Derrew üýtgetýäň bir harpyny eşitdiň. Atagulak diýip bar-a. Ýok-la bäş harpdy. Ana şonam bilip şunun ýaly şunun ýaly bäş sany on gawun ertip gaýtdym öýe. Öýe ertip gaýtdyňmy? Hawa. Tüweleme. Bäş harpdan ybarat-da bilýäň-le senem bilýäň menem bilýän hemme bilýär ony. Sary mazy. Özem ir bişýär özem. Ir bişýär diýdi şol hawa. Bi näme? Duranlaň hiç haýsy bilmedi men bildim. Hany aýt-da onda. Dilimiň ujunda dur. Aý zamça gawun-da. Zamça diýsene. Zamça. O 40 günlük hem diýýärler oňa. Ýo zamça diýýän ekenler. Zamça diýen ekenler. Zamça diýdim ony ana berekella Amangül bildi diýip on sany gawun berdiler. Tüweleme. Onam ertip ondan arkaýyn gaýtdym senden. Oňarypsyň. Onda şu gawunam iýeýin-de men öýe gideýin. Oguljana jaň edeýin. Bolýar. Ýaryp daňda barjak diýip. E, eltip geläýinmi ulagyňy? Ýok, özüm giderin men özüm. Häzir oglanlara jaň etdigim gelýär häzir. Şeýlemi? Hawa. Gaýraky ýoldan gitgin, ilerki ýol suw alandyr. Gelen ýolumdan giderin-de bilýän-ä gelen ýolumy. Kösenmersiň. Bolýa. Beh, öýde oturjak däl-dä şu. Wiý. Oguljana barjak diýdim welin, jaň edip göreýin-de şunam öýünden tapmak kynmy? Al, alýo. Siziň gözleýän aýalyňyz öýüňizde ýokdur diýýär, hany elini aýlaýyn entek. Elem alanok agyzny. Siziň gözleýän aýalyňyz hyzmatdaş çagyndan daşdadyr diýip entegem Awazadan gelmedimikä bu? Wiý, häzir kakasyna jaň edeýin. Gelmedik bolsa gelmesin. Alýo! Alýo! Kakasy! Ekiniňi taşla-da derrew e Hawa, täze eşikleňi geý-de inim, seýilgähe gel. Men Oguljanlara ýalyk daňda gitjek boldum. Oguljanam Awazadan gelmändir ekeni. Öýlerine-dem hiç kim alanok, hawa. Ýöne basym gel. Özem iň soňky täze alan, täze alan kostum jalbaryňy al, täze eşikleň geýip gel. Howwa, ýalyk daňda gitjek bol, aljak zatlam bile ýanymda äkitjek bolýan seni. Bolýa, bolýa. Garaşýan onda şu seýilgähiň içinde aýlanyber. Bor. Ö, uly ýoluň gapdalynda duraryn, bolýa, bor, bor. Häzir kakasy gelsin. Beýleräk seredeýin, gelmezmikä şu? Näme boldy şeýle gyssagly, gyssagly, gyssagly. Ne işlemäne goýýaň, ne toýa gitmäne goýýaň. Näme boldy? Seniň zadyňy al, geç otur şu ýerde aýdaýyn. Özüňkiden üýtgeşigem bir toý barmy? Nirä toýa barýaň sen? Bolsam ýalykdaňda erkek gitýändendir-ä how. Ýok, men ýalykdaňda gitjek bolamok-a. Hä. Oguljana häli gelýärkäm jaň etdim. Ekinden seň ýanyňdan gaýtdym. Hawa. Öýe gelsem agtyklaram öýde ýok eken. Onsoň? Aý onda Oguljan indi ýalykdaňda barjak diýip aýdaýyn diýip, aý egnil başyklammy geýip gelýän. Jaň etsem hiç kim alanok telefony. Öýlerine aýlaýan-a welin, bir aýal otyr şuň içinde elmydama. Hä. Siziň gözleýän aýalyňyz hyzmat ediş çäginden daşdadyr diýip. Elini aýladym. Elini aýlansamam ýene şo bir aýal otyr. Awazadan gelen däldir-dä. Aý indi Awazadan gelmedik bolsa gelmedigi hiç-le welin, indi öýden çykanymyza görä bir iş bitirmän öýe gaýtsak bolmaz-a. Aý ýok, o ýalykdaňdar aýtjak-dä, how. Men seni ýalykdaňda äkitjek bolamok, kakasy. Onda nirä? Men häzir gidip süýji-köke aljak. Hawa. Onam özüm ýasap alyp gaýtjak. Näme sen süýji-köke ýasap bilýäňmi? Häzir nähili ýaşal ýasalyşyny görersiň. Aý ýör onda eglenmäli-de, wagt ýitirmäli-de. Ýöne azasyp oturalym ştaýda bir seýilgähe bir ýöne aýlanmana çykybam bolanok-a. Heý, näbilen. Häl çykdym welin seýilgähem şeýle bir owadan, şeýle bir owadan. Ýaşlaram jübüt-jübüt otyrlar. Şolary görüp-ä bir hili hasam howlukdym oglumy öýermäne. Hä. Indi ýalyk daňda baryp aýtjak. Wiý, ýene Wiý, bir. ýalyk daňdy diýýäň bolsa sen ilki gudaçylyga bir bardyňmy-aý Oguljanyň ýanyna? Ýok. Gudaçylyga barylýar-a ilki. Gudaçylyga baryp näme etjek biz oglum öýlenjek diýdi. Oglum öýlenjek diýdi diýip bir ilki gudaçylyga baryp aýdylýar, duýdurylýar. Aý ýalyk daňda baranda duýdurarysam ýalygam daňar. Ýöne men birki ýere häzir telefon edeýin. Ýalyk daňda äkitjekdirin diýip bolýamy? Bor. A alýo, Gözel, otyrmyň gurgunmy gurgunçylykmy? Şükür Hudaýa. A gyz, menem Ezizjany öýerjek bolýan. Şoňa ýalyk daňda gitjek, saňadam aýtdygym bolsun. Näme alaýyn diýýäňmi? Waý, birki iki birki sany aýna pomahal täze çykan. Petekli gyňaçlardanam birki sanygyny al. Oguljanyň gyzyny aljak bolýan, howwa, howwa. Bor onda men häzir Bahar ile Leýla-da aýdaýyn, bor. Baharadam aýdaýaýyn-a gaty görmeseň. Aýt, aýt. Baharadam aýdaýyn. Gyňaç gyňaç al diýýäň welin, halat getirjek dälsiň-ä sen. Dursana, dur häzir aýdar. Alýo, Bahar, otyrsyňmy? A gyz, kiçi körpe oglumy öýerjek bolýan, Erizjany öýerjek bolýas, hawa. Gudaçylyga barjak ýalykdaňda. Senem birki sany aýna pommagyň başga görnüşlerini alaý. Gözelem şony alýa, Leýladam. Bolýa, bor, sag bol. Ana, bulara aýtdym indi. Indi ýok gideli. Ýör. Wiý. Agşamam ýatmadym men ýöne. Näme boldy? Oguljana häli aýlansam-a öýem alanok, elem alanok. Agşam maňa telefon edende men öýündedir öýtdüm. Gije biriň ýarynda jaň etdi. Kim? Oguljan näme diýýär Näme diýsene. diýýär? Amangül otyrmyň gyz diýip. Gije biriň ýarynda. Sen näme diýdiň? Şu wagtam bir oturarlarmy ýatyryn diýdim. Hawa. Aý ýer onda bolýa-la diýip goýdy telefony. Ýaňy bir irkildim ony ýene jaň etýär. Hä. Agy näme Oguljan aýtjak zadyňy aýt diýsem köwşüň barmy diýýär. Ikiň ýary jaň edende. Kowşy näme etjekkä? Menem näme gije kowşy geýip ýatjakmy diýdim. Ýok geýib-ä ýatjak däl ony agtyjagyma diýýä täze köwüş alyp berjek diýdim. Şo seň dükanyňda barmy ýokmy şony arkaýyn bilip ýataýaýyn diýdim. Menem şondan öýündedir öýdüp irden şaýym tutup baryşym-da, ine ýok ekeni. Ýör onda gitdik. Beh, eýgertmeýär-aý bi. Şu öýe barmasa bolýa-da. He-he. Men bir zat diýsem bor diý diýýän welin. Indi nirä barýaň-aý? Süýji köke almana barýan diýdim-ä men süýji kökäni özüm ýasap şu taýdan elinde berjek gudalara. Men iliňkiden üýtgeşik etjek diýdim-ä men saňa. Ýalykdan daş eýdip barylýa ilden üýtgeşik bolýa gel. Gel geliber men näme diýsem bor diýsem. Gelýäňmi? Nirä geldik, nirä geldik diýip sorag bermän aýdyň ine süýji köke ýasalýan ýere geldik. Ana görýäňmi gyzlar oglanlar işläp ýörler. Ýör şu taýdan ýörite süýji bilen köke özümiz ýasap gapgaryp ýatsak-da alyp gitjek. Ýör onda. Ana süýjüleri görýäňmi? Ana süýji nähili ýasalýar. Agyrda sowatda girende o ýerde ýumşak bolýar, bu ýerde gahat duruýar. Aşak görsene. Gel. Ana görýäňmi süýji nähili. Aý sorajan gowy ýazdaýyň arma. Bu kim gyzy? Goý Maral agy. Kim Maral? Agyr goňşymyzyň gyzy. Maraljan agy. Ana görýäňmi süýjini nähili edip gaplap otyr. Arma. Işler nähili gowumy? Menem ýalyk daňda gitjek bolýan. Aýda senem aýda. Ýalyk daňda gidýä bi. Şoňa dogan gardaşlar çagyryp ýör. Süýji köke taýdan gaplap alyp gidäýeýin diýdim. Hany köke nirde? Köke aňyrda aňyrda. Men bulardan aýdaýyn-da gaty görmesinler. Boş barmazlar bulanam bolýamy? Aýt aýt. Sizem ýalyk daňda çagyrýan. Sizem süýji köke alyp baryberiň bolýamy? Sorama ýör. Ýör beýle kök köke-de almalam. Soraýsana-da, sag bol gyzym, sag bol. Ana görýäňmi? Görýän, görýän. Kökä nähili edip ýasalşyny gördüňmi? Ýuwaşrak aýtsam eşitýän. Hä, şeýlemi ýa? Gudaçylga baramda ilden üýtgeşik bolar ýaly şo taýda bir öwüner ýaly kökänem çykýan, ýasalýan ýerini alyp gaýtdym diýen. Özüm bişirjek diýdiň-ä. Ana bişirip durlar-a gyzlar, göreňokmy bi gyzlar armaň-da. Armaň gyzlar. Waý, Gülşatmy gyzmy? Kim Gülşat-a? Goňşymyzyň gyzy. Howwa, bizem Güşşi diýýäs. Gülşat şol. Kim ol? Gülşatdan gowy ýagdaýlar. Kimiň gyzy? Agyrky Çaryň gyzy. Hä, aýdagsoň meňzedi. Ana, bu Gül, Gülşat şol. Tüweleme. Işlersiz gowumy? Agy, menem ýalyk daňdan gitjek bolýan, eşitýäňmi? Eşitýän, gygyrma. Ha, eşitýämi ýa? Eşitýän. Gülşatdan ýalyk daňdan gitjek bolýan. Il-ikiden üýtgeşik bolsun diýip, şu süýji kökäňem ýasalýan ýerinden alyp gitjek bolýan, hä? Gideli, gideli, wagtymyz ýok, ýör. Aýdaýyn-da ýalyk daňda barsyna. Agy, sizem hemmäňiz ýalyk daňda baryň, bolýamy? Toýumam üýtgeşik edip etjek bolýan. Sag bol onda. O taýdan alaly bir üç-dört guty dagyny al. Ýör, ýör. Kökäň tagamy gowy eken, ýene-de birini göreris. Ýör. Ýör onda. Ýör, ýör. Görýäňmi, gatlakly ýasap durlar. Gygyrma, eşitýän. Aý, eşitýäňmi, näbileýin men. Arma, gyzlar. Arma-da. Ana, bularam gatlakly ýasap durlar. Gyzlar, arma. Dursunjan. Ýörite aýtmana geldim we sen joralaň bilen bararsyň, Elizäni öýerjek bolýan. Ýalyk daňda gitjek bolýan. Oguljanam Awazada ekeni, bolmasa şu gün barjakdym. Şoň üçin häzir sizden bärden gatlakly aljak, süýji aljak, köýük aljak-da ýalyk daňda taýýarlap goýjak. Gaýdaýaly indi. Ýör, ýöräli. Ýör onda, ýöräli. Sag boluň gyz. Ýöne eliňizi boş barmaň bolýamy? Eşitýä gygyrma. Hä, ýalykdan da eliňiz zatly bararsyňyz-da bormy? Her haýsyňyza bir aýna pomag bilen seçek gyýgaç ýapjak menem. Ýör onda, iýip görjekmi? Hä, aý, sen agyrdan alaýsana, men elimdäkini aljak bolup durun. Beh. Tagamyň gowy eken. Tagam gowy eken. Ana gördüňmi kofe süýji nähili ýasalýan ekeni. Ýasalýanyna gördüm bol ýöne bular dükanda-da bar-da. Wiý, dükanda ýok zat ýok hemme zadam bar dükanda. Ýöne ýasalýan ýerinden alsaň has üýtgeşik bolar-da. Onnoňam goňşulaň ýanynda öwüner ýaly azajyk maňa-da gürrüň beregaý. Sen diýýä. Hä, näme? Ýalykdaňda gideňde adamlar öýünde otursaň-a ogluňy öýeräýseň näderdikäň-aý? Ýör onda. Öýemi? Ýok, Aýsanalara. Kime Aýsana? Aý, häzir baramsoň görersiň. Ýör, Aýsana aýtmasak bolmaz-a, gel. Beh. Öýe bar diýmeseň bolýar daşyňa. Başyňa girip çykaly hal dukana. Näme üçin? Goý. Näme üçin bormy Aýsona jan işleýär-ä bärde. Hal dukanda. Hal dukanda işleýär Aýsona. Oňa-da ýatdan dabarjak diýen özüm-ä bir kiçiräk hal aýyn oňa-da ulurak birini al diýeýin. Beh, saňa sözüm ýog-aý. Şu sözsüz girip çykaly onda magazyna ýör onda. Dukana. Ana Aýsona gelniň özem bar eken. Hä, Aýsona gelin, gurgunmy, saglykmy? Aýsona jan gowumy? Gurgunçylykmy? Nähili ýagdaýlar? Armada. Bu söwda nätýär bi? Ine menem ka Ine menem kakasy bilen Eziz hana ýazypsam da alyp gitjek bolýar. Aý şu dogan garyndaş gatnaşýanyny hemmesini aýdaýyn diýdim Aýsona jan. Ine seňňem dükanyňdan bir halyjyk alaýyn. Hemem saňa aýtdygym bolar. Men-ä bir kiçiräk birini alaýyn, senem ulurak birini alyp bararsyň. Alanda kakana bir gowy bir haly taýlan paýla. Hany? Hany Aýsona jan görkez bir halylar. Tüweleme, tüweleme. Göräýme. Halylar üýtgeşik Men Aýsonam ýanyna baraýyn, men Aýsona kim diýip dur? Men Aýsona jan, Aýsonam dükany şu. Haly diýen atdy Aýsona, Aýsona diýen, Aýsona diýen. Olam arassa ýykyp berýär. Uluragyny biläýdi. Ýok, görkezip dur-da şodan, uluragyny eýýäm bize Aýsona jan taýýarlap goýupdyr-a. Şo halyny alyp gidäýelmi Aýsona jan? Sorap toý edýäris öňünden taýýarladym ýaşuly. Şuna oňarypsyň Aýsona jan. Ine, kakam şuny göter. Özüňem Aýsona jan şu halylaryň haýsyny alyp bararsyň? Aý haýsy gerek diýse alaýyn. Aý şu kiçiräk şuny alyp baraý bolmasa. Hawa. Ýalypdan-da baranda şony ertersiň. Janyň sag. Soň toýdadam şuny ertersiň-dä bolmasa. Ýok aşak. Ýok aşak uly halyny ertersiň. Uly berseň Ana. bor. Diýelim. Hemme işimiz bitdi. Hawa. Ýör. Gijä galmaly. Ýör gideliň şoň bilen hem tirkeşsek Onda gitdim aýtsa garaşýan. Ýalypdan-da gitjek wagtym aýdaryn size. Bolýa sag bol gyz onda. Gaty üýtgeşik edip ederis biz kaka toýy. Beh. Gel balam ine Western dükanyna-da geldik. Gel. Ene, ene. Ha, ha. Özüň-ä ýalykdaňda barýaň, Western dükanyndan näme aljak? Wiý, Western dükanyndan näme alsaň bolman dur, hemme zadam bar. Ýalykdaňda giden ullakanrak bir sowgat alyp gideris-ä, näme alarys öýtýäň? Hä, sowgat aljak-da. Wiý, Gülşat jan, men beýle dedim öýdüp beýläk seret dur. Gowumy balam, arma-da. Işler nätýär? Gowy işler. Ine bizem Ezizjana ýalykdaňda barýan. Häzir Aýsona gelnejeň ýanynam baryp onam aljak. Şu Westerlenem bir gowuja bir sowgat alyp gidäýeýin diýdim-dä şoňa. Ýör men size paýlaşaýyn. Ýör onda, tüweleme Gülşatjan özi paýlaşjak diýýär-ä. Bir jibiji bir zat alyp gidäýeýin indi şoňa. Aman gelje, ine Wester kompaniýa siziň toýuňyza ýörite sowgat taýynlap goýdy. Ezizjanyň ýalykdaňdysyna. Hawa. Tüweleme Kerwenjan saňa döneýin. Ýör onda maşyna ýükleşde. Ýör, ýör. Onda öýlenmezden mundan ulurak sowgat edersiň-dä. Nesip bolsa. Ýör onda, ýör balam, bolaýdy Gülşatjan, biz onda ýalykdan dagy gidip gelelim. Ýör balam, ýör. Maşyna ýükleşip çyk baý. Ýör gideris. Sag bol Gülşatjan, toýa baryň bolýamy? Toýumam üýtgeşik edip etjek, gaty üýtgeşik. Gel Kerwenjan, gel, gel. Ene, ulusyny alaýmalydyk-da. Aşda jan balam, aşda. Ene, ulusyny alaýmalydyk-da. Kerwenjan ine bu Eziz toý edenini ulusyny ertjek diýdi. Boldy-da, şu ýalykdan dagaranda şu kiçi däl-ä jan balam. Indiki gezek ullakan erter. Ýör balam. Ýör, awtobusa ýük, şu maşyna ýükle. Mün, mün, mün. Hany sag bol Kerwenjan. Sag-aman işläň bolýa. Toýunda-da ulurak birini edersiň-dä onda. Bor balam, sag bol. Aldyňmy? Alo. Amangül. Senmi gyz? Ne, ne, näme, näme, näme? Waý, goýaweri gyz. Waý, eýýäm ýetip gelýärmiň? Goý, senem mara şo bolşuňla we tüweleý ýaly bolup, sen ýok, men ýok, gelip üstümi basaýmaly bormy gyz? Duruber entek men gyzym bilen bir maslahat edemok. Owadan janyň näme diýjegini men entek bilemok. Näme eşder ýörer-de, waý, bolşuň nähili gyz? Waý, meň çagam razy boljakmy, boljak dälmi, sen o zatlardan habaryň ýog-a heniz. Eziz janam bor diýjekmi, ýokmy? Waý-eý! Bu ýetip gelýärmiň eýýäm? Waý, bor-da onda, hany men owadan jana bir aýdaýyn, hany näme diýýä? Waý, şo bolşuň dagy seň, şo bolşy dagy. Owadan jan! Owadan jan, gel hany balam bärik. Eje jan, çagyrdyňmy? Çagyrdym gyzym, gel bärik. Owadan jan, ge balam şu taýda otur gyzym. Ah, seň bilen hälden bäri bir gürrüň etjek bolýan, hiç maýyny tapamok-da çagam. Bu Amangül daýzaň-a özüň gowy bilýäň. Şu bara etjek zadynam aýtmaz, goýjak zadynam aýtmaz. Şu wagtam tüweleý ýaly bolup ýetip gelýämişin. Bi, wah, nädip aýtjagymam bilemok, dilimem baranok çagam. Bu Eziz janam ýetişipdir, Amanulla daýzaň ogly. Wah, indi onam öýli-işikli etmeli diýýä. Menem diýýä, gelinli boljak diýýä, agtykly boljak il-gün ýaly diýip, Amangulla daýzaň meni günüme goýanok-da çagam. Şu meň ýakamdan ileni ilen, şu seň owadan janyňa ýaşlykdan höwes etdim diýýä. Şu owadan jan meniň öýümiň törüni dolduryp oturmasa, başga gelin gerek däl diýýä çagam. Şu wagtam bara gudaçylyga gelmän ýalykdaňda gelýän diýip bara ýoldan jaň etýär. Tutuş oba bolup ýetip gelýän diýýär. Goý aglama guzym, aglama. Ana, ana geldiler öýtýän çagam. Hany men bir açaýyn gapyny göreýin. Gel, gel Gülruh jan, gel. Gel. Aglama gyzym, ine Gülruh janam geldi. Gülruh jan ýene geleniň gowy boldy. Otur joraň ýanyna. Şu wagt näme etjegimizi bilmän otyrdyk, ine geleniň gowy boldy. Amangül-ä tanaýaň. Ine şu wagtam ýetip gelýäs diýýä. Eziz jana diýýä, Owadan jan gelin edip aljak diýýä. Kime? Eziz jana, a, Amangülüň ogluna Eziz jana Owadan jany gelin edip aljak diýýä. Hä, şu wagtam ine ýarykdaňda ýetip gelýäs diýýä. Ine Owadan janam aglap otyr şeý diýýän bolup. Indi biz-ä näme etjegimizi bilen, bilýän däldiris. Hagyz owadan, Eziziň habary barmy? Heý, Onda Oguljan gelneje, maslahat şeýle. Näme maslahat? Ine. Näme etmeli? Bol, gürläber. Gel-le bir garaşyp dursa hemmeler garaşyp dur-a maşyn. Howwa mündüler mündi. Seret-dä bataň bolup ýörşüne gel-le hemme garaşyp dur diýýärin bolýa. Gudalar näçe gezek jaň etdiler-ä bul. Gel-ä bir. Näme indi ýaltaňda meni äkitjek bolýaňmy? Men ýaltaňda sen ýaltaňdyrman äkitjek bolamok ol maşyny sürdürip äkitjek bolýan. Barybir kiçi importly maşyna sygýaňyz-a şoňa münüp gidäýiň-dä how. Importly maşyna münüp gitseň iliňki ýaly bolar-da. Men iliňkiden üýtgeşik etjek bolup awtobus bezäp ýörün-ä göreňokmy nä? Täzeje awtobus anam 36 altmyş. Amangülüň 36 altmyş maşyna bar joralaryny mündürip ýalykdaňda gitdi diýerler. Ýörsene basymrak bolsana. Ana, goňşyň ogly Mekan bar-a. Mekan jan, bärik gel balam. Ana, Mekan äkiderem, getirerem. E sen gitmeseň bir hilek bolmazmy gyz? Oho, men ýalykdan. Dogrudanam ýalykdan aýallar gitýär-ä gyz-a. Ýör onda Mekan jan basymjak, ýör. Meni çyltyrap gideliň. Ýü maşyna müneli-ä ýör diýip beýle çekip. Bolýa, bar Baranda saňa sen öýde gidip aňry bäri zatlara seredişdir, biz Bolýa. ýene gudalara baryp gaýdaly, ýör. Mekan jan balam gidip gel. Gelnejeň dagyny äkidip gel. Beh. Ýalykdaň diýip adamlar öýünde oturdanok-eý. Be, bir sag-aman ýalykdaň diýin, bir dynyp gelsin-ow. Baryň sag-aman gidip geliň hany, baryň! Agaş Amangül janam bar-a, şu toýuny edip dynaýmasa bizi öýde işikde goýanak dagy. Waý, dogry aýtýaň, ýylda bir toý etýär-ä. Aga, sen näme soraýaň? Eltisi. Goý şeýle. Aý, ýalyk dakdysynda şeýle başagaý diýýäne. Toý edäýse näderkä gyz? Çammalagymyzy çaşyrar biziň, goý. Gaty üýtgeşik bolar Amangül janyň özi üýtgeşik a toý ýaman üýtgeşik bolar. Hawa-la hawa. Hawa-la wah. Ýörüň onda ýöräliň, ýörüň. Gaý kaka senem öýden çykaýma günüň. Aňyrky goňşulara-da. Bolmadam aýt ýalyk daňda gitdiler diýip bolýamy? Bor onda sag bol Mekanjan. Ýok Mekanjan. Senem gaty sürme silkildemän sür bolýamy elliden geçme gaty bir. Hemmeler görsün ýuwaş sürüp git bor onda. Öýden çykaýma geliň bolýamy? Öýden çykaýma diýän. Bor sag bol gelýänçäň öýde otur. Bor. Otur. Oguljan! Bärde men bärde, geleweri. Bilen başagaýdyr we öň bizden dagy Geleweri-de, geçeweri. Gel gelinjan, gel senem myhmanlar garşy al. Gurgunçylykmy? Gurgun tüweleme, tüweleme kiçijek akdyň şu. Altyjagym şu Tüweleme. Aga myhmanlar kabul ediň. Geçeweri, Tüweleme, tüweleme. Geleweri-de, geçeweri. Ýerleşiberiň şu taýda. Geleweri, geliň, geliň. Aý, tüweleme, tüweleme. Al gelin muny al aglaýar bu. Tutuş owarypjyk süýşüp geläýdiňmi? Ýok, dogan garyndaşlar üçden birini alyp geldim men. Geleweri, geçeweri, geç. Giň duray, oturyberiň. Hany eýle-de beýle-de oturyşdyryň. Geç, geç gelin senem beýläk geç, geç. Gelinim şol Aýsona. Aý, tüweleme, tüweleme. Ertirem baýrana. Aý, bolaýypdyr, bolaýypdyr. Ine, bu-da meň gelinjigim, ine, soň galan gelinim. Ýuwaşrak aýtsaňam eşitýän. Hah, çagajyk. Agtyjagym bi. Tüweleme, tüweleme. Aýläle jan, Aýläle jan. agtyjagym. Saňa meňzäp dur gyz edil. Hawa, tüweleme. Ine Oguljan biz-ä şeýdip gaýdyberdik-de Hä, ýarymyzdan. oňarypsyň Amangül, tüýs seň edäýjek işiň şol. Ýöne tutuş obaň bilen süýşüp geläýdiňmi? Ýok, gyý, bilen tagam gatnaşýanlarynyň üçden biri hemmesi gaty görüp galdy gyý. Amangül Eziz janyň toýuna bizem gitjekde, bizem gitjek Şeýlemi gyý? Aýsona jan dagy bir aý boldy meni öýde goýanok, günde jaň etýän. Ýörite haly doklapdyr özem. Şeýlemi gyz? Tüweleme. A tanyşdyr-da onda myhmanlaň bilen. Ine tanyşdyraýyn gyý, bul Hä, oturan-a tanyşdyr. Sülgün. Hä. Jopba joram. Şeýlemi? Şu aramyzdan çybynam gysylyp geçýärdi gyý. Ana, ana. Gyzkamam joramdy, gelinkämem. Hä. Adam joram. Özem Annagurban kakamyzyň körpe gelni. Hä, şeýlemi? Agay, ýöne özi şeýle bir gepçidir. Şeýlemi? Häli ýalyk daňandan soň iliňkiden üýtgeşik edip şoňa bir aýna pommak ýa uly gyňaja taý. Oý, aýna pommak? Borla gyz sen! Wiý, aňry tanyşdyraýyn, ýanynda oturan bula Sülgün. Hä. Oň ady Bilbil. Şeýlemi? Täze göçüp gelen goňşymyz. Tanamok, yzyma düşüp gaýtdy ýalyk daňda gidip menem öwreneýin diýip. Alybam gaýtmaly däl eken. Gatnaşmaly-a biziň bilen to Gatnaşmaly-a biz onda toýda. Bula Aýsona. Köne jorammy. Şeýlemi? Özem haly dokuýar. Eziz jana ýaryk daňda gitjek diýsem men elin haly ýüwürtdim şoňa garaş diýip şoňa garaşdym-da. Üýtgeşik haly getirdi. Şeýlemi? Köne joram diýýäň-oý men göremokla gyz ony. Sen meň haýsy joramy tanýaň-aý? Men joram kän meň. Aýsona jan. Bula meň eltim, uly eltim. Käkilik. Hä. Halamýan eltilemini. Hä? Iň eltilemiň içinde gowy gatnaşýanym şu käkilik. Bärsinde oturan gelinem eltilemiň biri. Ortanjy gelinimiz. O-da halanmaýar. Ýok, ol erbet-dä, boljak ylalaşsaň boljak oň bilen hawa. Durna diýýärler oňa-da. Hä. Käkilik olam durna. Eltilerimiň hemmesiniň ady guşuň ady. Indi bärsindäkinem tanyşdyraýyn, olam goňşymyň gyzy. Hä. Aýgüljan. Aýgüljan. Tüweleme el-aýak ýaly. Irdenden agşama çenli ýanymda Şamanu gelneje kömekleşeýin diýip dur. Ana, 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 gerek şoň ýalyjak bally. Ýalykdan-da alyp gaýdyberdim. Amangül diýýäne, ine biýe meň körpeje gelnim. Hä, şulara gatnap-gatnap köwşüni tozduryp alan gelnim ine şi. Hä, oglum bilen tüweleme alty ýyl söýüşdiler. Ine bu-da agtyjagym meniň, Aýläle jan. Arzuwlap ýeten agtyjagym meniň, balajygym. Tüweleme Aýläle jan, edil özüň. Waý, edil özüm, maşynajykdyr görseň. Edil öz agtyjagym. Amangül diýýäne, ine bu-da körpe gyzym Merjen jan ine bi. Tüweleme ýetişipdir Merjen janam-a. Otur, geçen ýyl çykardy. Hä, durmuşa çykdy. Hawa, çykaran gyzym ine bi. Tüweleme, tüweleme. Eziz jana, aljak gyzyňy sylap bolmaýarka? Goý, synlap bolar, näme synlaman. Aý diýseň agzy bardyr, gün diýseň gözi bardyr, owadan diýseň owadançadyr. Amangül gyzlaň heresini saýlap bilipdir gyz. Agaý bu Aýsona dagy gelniň synal diýýär ony Owadanjany çagyr bir ýalygyny atal bir toý toý sowgadyny. Şeýlemi? Bägül jan, bar onda Owadany çagyryp gel, gutaran görjek diýýär diý bar. Özem basym çagyryp gel bar. Geliber gyzym, geliber. Gel, utanma gyzym jan, gel, geliber. Waý, utanjaň dagy ez meň gyzym. Geliber balajygym, geliber çagam. Ana, Owadan janam gelýä ine. Hä. Geliber, gel, gel. Utanma gyzym. Otur şu taýda çagajygym. Tüweleme, tüweleme. Al onda. Toý ýalygyň nesip etsin balam. Maňa-da rakyply gelin bol. Ine, me gyz bulam saňa. Waý, waý, geregem däl. Me bulam mamasyna, enesine. Munça zat nämä gerek? Al onda. Meň gyzymy aglatmanjyk öz gyzyň ýaljak edip seredeweri. Al, toýda geý munam, gudajan. Aga, üýtgeşik pommak eken welin bu. Şuň reňkini üýtgedip ýene birini ataňda bolanokmy diýsene. Äý, ýer bolýa-da. Bu nähili mata getiripdir gyz? Zerlimi, nämemi? A bir ýanyp duran gyzyl pommak getirse bolmadymy gyz? Näme tapar-tapmazyň çagasy däl-ä. Aý bor-da, şu wagtdan gudam bilen bara gyrçaşyp oturmaýyn. Geliberiň, geleweriň. Ana Sülgünjan, joram, ana ýüzügem getirdi gyz. Gybatçy diýeniňmi şü? Aýtdym-a men ilden üýtgeşik et diýip şoňa how. Bolýa, şuny etsem bolýamy? Bolýa şol, bolýa. Al onda gelinjan, eliň gözüň dert görmesin. Ana toýda daňyn. Hawa, aňry başy gyňaç berendirin saňa. Oňardyň ol şony. Ine bulam eltim käkilik. Görä mynnagyny gyý. Şeýle bir begenýär Eziz janyň toýuna şeýle bir haçanky garaşyp ýörşi gyý. Ezi. Nesip etsin. Gybatçy eltiňmi? Hawa, ola halamzok hiç haýsy. Toýda geý. Aýna pommagyň täze çykany ana. Al gelinjan, senem toýda daňyn. Ana diňe toýdan bolsun. Senem ogluň toýunda, gyzyň toýunda hezil etde daňyn ene, menden Taňry ýadygär. ýalkasyn köp köp Taňry ýalkasyn gyz. Waý muny gowy Hawa. O geliberiň ana olam goňşym. Aýtdym-a täze göçüp gelen goňşym diýip. Entek tanamok. Toýly bolsun. Waý, gelin al senem boş gitme gyz. Al ine, aňyrbaş köýnek. Toýda geýgin. Gyzym janyň toýunda tikinipjik geýgin. Muny tanaýaň özüň Aýsona jan. Ýörite elinjek ýurtdygaý şu halyny Eziz janyň toýuna dik. Ony iki edibilmedim gyz, bir haly bilen gelinýämi gyz şular ýaly. Toýuna ullakan etjek diýýär. Şeýlemi? Al onda, toýda geýgin ene. Saňa iň aňrybaş pommak berendirin. Aýsona jan. Ana eltimem duragy garaşyp Durnadam dur ana. Gel Durnajan ana tüweleme tüwele. Üýtgeşik ilde ýok şo pommakdan entek geýen ýok şo pommakdan. Şeýlemi. Al ne. Ne haýsy eltim diýdiňmi körpemi ýa iň ulusymy. Ortanjy eltim. He ortanjy eltim ana Durnajan toýda geý. Ene, menem gelnejeme sowgat getirdim. Tüweleme balam, at gelnejeme. Me gelneje toýda geý. Ine, bu körpe ballydy bolýa daňynda. Hawa, Ine saňa-da ýalyjak, mekdebe daň, toýa daň. Ejesine ýok diýdirenok tüweleme özüme meňzeşige iki ortada bir gep gatnatýa bir gep gatnatýa. Tüweleme saňa döneýin. Wiý, huşum ursun Göwherjan. Hä? Bir ýörite Vestel kompaniýasy bir telewizor ugratdy ullakan. Şeýle. Ondan süýji çykýan zawoda baryp süýjem aldyk, kökem aldyk. Kökedem aldyk, jigijigedem berdiler gyz. Beşlerden. Ine. Waý, geregem däldi la gyz. Gapdala geç Çaryjan, geç Bezirgen, Begençjan gel balam. Waý, gerek däldi la gyz, munça zady näme etjekdiň? Gel Bezirgen jan. Waý, azar edilip ýörme näl ekeniň. Ine muny Western kompaniýasy uratdy ýörite. Haýt, haýt gaçyryp birden, ulanma gapyrdan döwäýme birden. Aý, munça zat Gel balam, Aýgüljan. Ine munam Western kompaniýasy uratdy. Aý, azar edinip oturmaly däl ekeniň. Süýji köke çykýan ýere bardym. Hä. Olaram Amangül gelneje ýalyk daňdaly isleň diýip süýji köke uradypdyrlar. Ana, toý kökesini. Western kompaniýasam ine, toý go Eziz janyň toýuna diýip, şu wagt bir kiçisini berdi. Toýda ullakanyny berjek diýdi, şuny. Ana, ana, ana. Aý, bolubilýä. Aý. Nesip etsin onda. Taňry ýalkasyn. Ene men gazal aýdyp jemlänine ýalyk daňdyny. Göwherjan gazal aýdyp berjek diýýär. Gülşen! Ene! Ene! Sen kimlere geldiň? Wiý, men häli öýden gaýtmakam aýtdym-a çabyt bilen kürte aljak Gülşen gelnejeňlere geldim. Ene! Gülşen gelnejeňler bu däl-le, bu gapa. Goýsana goý şu gapylagy, düýnem gelip gitdim-ä men. Ýok, bu gapy däl, ene, bu gapy. Wiý, ýa men gapyny ýalňyşyp ýörmükäm? Hany onda kakyp göreýin. Alo. Alo. Gülruh, gowmy ýagdaýlaryň? Örän gowy. Ylaýta-da owadan ýagyp dakylandan soň hasam gowy. Sen meň ejemiň ýagdaýyny bileňokmy, Gülruh? Hum. Şeýlemi? Gaty gowy bilýän. Sen gowusy gel Şazada kafe ikimiz gideli. Çözüşeli şo ýerde. Ýok. Barjak däl. Geläý-dä. Ho näme gürrüň etjek baramda gürrüň edilmedimi eýýäm hemmesi. Bor baraýyn. Bor onda Arslan ikimiz saňa garaşýas. Bolýa. Şu diýjeňem şo gapy ýaly bolup dur. Ýok ene bu gapy däl bu gapy. A bilýän bolsaň näme aýtman dursuň men bir sagat boldy gapysyny kakyp durun. Ene sen menden soraňoga. Üýtgeşik çaga gyz. Ýa bularam seredip durmyka açma. Hawa ene şeýle bolmaly. Şeýle bolmaly hemme zady bilýän. Wiý gapylar açyk dur-a bularyň. Şular bolaýyp-da girip alam. Gülşen, gapysam açyk dur eken-ä. Hany gel balam. Gapysam açyk dur, hä, özem ine kürteleň, çabytlaň ýanynda oturan eken-dä. Tüýs bize gerek şo. Tüweleme, Aksyjan bilen Maýajan bilen otyrsyňyz. Ine, menem ogluma ýalyk, oglumy öýerjek bolýan-laý. Düýnem ýalykdan dag gitdim. Bulam agtyjagym Göwherjan, uly oglumyň gyzy, gyzy. Tüweleme, agaý sende üýtgeşik-üýtgeşik şaýlar bar diýdiler, kürte bar, çabyt bar diýdi. Menem şu öýlüňkiden üýtgeşik etjek boldum goý. Düýn ýalykdaňda baranda 98 sany adam dagy bolup barandyk goý. Indi şo il bir kürte alýanda men iki kürte aljak bolýan. Şu şaý-seplerdenem haýsy gowy bolsa iň gowusyny ber. Ine gülletse diýip çykypdyr ine. Gülletse diýip? Hawa. Gyzganam diýýärler, ýöne gülletse diýýärler. Şoňa gülletse diýýärlermi? Ana Göwherjan, görýäňmi muny? Indi deşini alarlar. Gülletse çabyt diýýärler-ä? Şaý diýýärler. Şaý diýýärler. Indi onda şuny alaly Göwherjan. Aga, şuň birini alsaň bolýarmy, ikisini alalymy? Alyber, näçesini alsaň alyber. Näme bilen sowuk deňizden çykma şaý, ýöne gyzyl kürte. Tüweleme. Yrym edilýär-dä birinji başda nemedene. Yrym edilip gyzyl kürte Hawa, gyzyl kürte hemmeden çykan geýdirilýär. Aý, muny gelin göterip bilermikä? Göterer nesip bolsa. Onda şuny alýas. Ala, şunam goý, şunam alaly. O gyzyl kürtänem alaly. Mana bu kürteleň näme bu? Hawa, olaram owadan eken ene. Otursana özüm görerin, otur aşak. O kürte Üýtgeşik edeýin diýseň, ine ýaşyl bar. Aý, Geýdirýärlerem. Şo Göwherjan şo ýaşyl kürtäni alaly. Ne. Ýaşyl, ine arkanda bar kürteler. Bu ýerdedem bar. Hawa. Bu näme kürtegi? Mawy asman diýýäni. Hä, mawy asman kürte diýýärler. Hawa. A şulaň hemmesini alsam bolmazmy gyz? Günde birini alsyn näme? Günde birini alsyn. Men näme tapar tapmazmy aýalmy diýsene. Hudaýa şükür hemme zadymyz elimiz uzadan ýerimize ýetýär. Hany mundan aşakylaram göreý. Belki bularam üýtgeşikdir hä? Hä, bulam gyzyl kürte eken. Äý, şo gyzyl kürte şony täzeje ümeden çykmak Çagyt. Tüweleme Maýa janam gürlejek bolýar öýtýän. Gezek berenok bize. Maýa jan. Iki aýakly iki günde diýýärler gyz. Ine meň oglumam bir wagt iki aýaklyja hopbul-topbul edip beren balam gözümiň öňünden öýermeli boldum oturyberdim. Onda şolaryň hemmesini erk gelin aljaga gitjek günümiz alyp gidäýende bolmasa. Bolýamy? Bu şaýlardanam bir alyşdyraly. Ine şulardanam alyşdyraly. Alyşdyr, alyşdyr balam, sen mendenem gowy bilýäň. Alo. Arslan, gowumy dos? Gowy, özüň nähili? Gowy dos. Dos, bir mesele ýüze çykyp dur-da. Gowulykmy? Näme boldy? Aý oba gowulyk. Sen Şazada kafe geläý-dä. Bor-a, barýan dos. Bor onda. Şu maglaýlykdygam alaly. Bilezigem alaly. Onda şu kürtelerdenem bir il bir kürt atýardy, iki kürt atdyrjak. Iki çabyt geýdirýärdi, üç çabyt geýdirjek. Aý şu salkynda çalyşsyn-da şony. Onda senem toýa çagyrýan. Nesip bolsa men Oguljana häli öýe barypjyk telefon edeýin. Toýuňky gapdalyň çykdasyny çykardy derrew toý edip diýjek gyz meni. Ýarykdan zadam bardym üýtgeşik etdim. Onda näme turaly toýa çagyrmaly ýerlerimiz bar-a. Senem Maýa janam alla toýa bar. Bir çaý içip gidelim onda. Aý çaý içmäýin aýtmaly ýerlem bar. Ýör balam. Onda şu zatlaryň hemmesini gelnalja gitjek wagtym alypjyk gidäýerin. Maşyn ugradaryn bolmasa. Ýör balam sag otur. Sag bol. Hodas näme mesele ýüze çykdy? Özüň bilýäň-ä. Ejem owadanlara ýatlanman aýtdy. Onam Gülruh eşidipdir. Men-ä näme etjegimi bilemok. Hany Gülruhyň özem gelýär. Salam. Çaý şekil suw. Doňdurma iýjek. Doňdurma. Gudruk sen bir zada düşün. Meň ejem diýlen adam öz diýenli adam. Siz Owadan bilen maslahat edipsiňiz-ä? Hawa, näme? Bizem Arslan bilen öz aramyzda bir maslahat etdik. Etdik, etdik. Hawa, näme maslahat etdiň? Bolýa, bor. Geliberiň, geliberiň. Öýlenjek oglandyr-da, tolgunýandyr, şonuň üçin ýüz salypdyr, näme? Onsoňam ine-laý. Hä? Gelnejem görnenokmy? Haýsy gelnejem? Uly gelnejem. Bibitäçmi? Hä. Bibitäjiň iki aý bäri biziň öýde bolup ýöreni bileňokmy gyz sen? Näbil görnenok, öýkeläp gidäýdimkä diýen. Goýsana düýşüňde-de Bibitäç, huşuňda-da Bibitäç, nirä barsaň öňüňden artyr ýaly bolsa Bibitäç bar. Görnenok-a. Bar, bar Bibitäç, sen ondan biynjalyk bolmasa. Diňe özüniňkiler aladagy. Gelnejem, agam, jigim, aýal doganym. Hä, şu toýda diňe aladaçy bolýar. Amangül. Hä? Döwlet agama aýtdyňmy? Haýsy agama? Uly agama. Näme, ony näme çagyrmak hökmanmy toýa? Hökman aýtmaly däl-ä, öz toýuňdyr-da, gelibermeli bordur-da. Onnoňam biz-ä elmydama özümizikileri toý edende çagyrmasalaram gidip ýörüs. Aýdaýmaly-da. Aýtýan-a, agam gelnejem şu Bibitäçli uly agasyny agzyndan aýdym etip goýanok. Bibitäç, Bibitäç. Men näme bileýin şu. Aman. Ýene gelýär-de. Aman. Hä, hä. O aýal doganynyň gyzynyň ogluny aýtdyňmy? Kime? Şolara bir aýt. Aýal doganynyň gyzynyň ogluny aýtdyňmy? Aýal doganyň gyzynyň ogluny aýdyp näme etjek? Onsuzam öz-özümizem ýetik-ä biziň jan dogan. Şolara bir aýdaýmaly-da, how. Bor häzir adam ugradaýar. Aýal doganyň gyzynyň ogluny aýtdy, hälir agam gelip şoň agtygynam çagyrmaz ekeniň diýer. Aýdypsyň-a. Hä? Aýdypsyň. Kime? Agama. Ana, goýun getirdi tüweleme guýrugy 20 kile bar. Näçe goýun äkelipdir? Üç sanysyny äkelipdir. Üç sanyjak bary ýogy. Meň aýal doganymyň her gaýsy bäşden getirdi, ikikiden öküz getirdiler. Baranda sen goýunlaryny al, şolar. Waý, üýtgeşik etjekçi, üýtgeşik etjek diýen bolup diýýäne. Üýtgeşik zadyny göremok men şuň toýunyň. Meň şu goçja kakamyň toýuny gören bolsaň, gyz, şu goçja kakamlar bar-a, şeýle bir toý etdi. Goçja kakamlar bilýän dälsiň? Waý, hawa-ýa, toba. Şeýle bir toý etdi gyz. Motja kakam diýip aldyň maňa? Toba. Hoo, Motja kakam däl, Goçja kakam. Bize näme? Motja boldy, Goçja boldy, tapawudy näme? Ilden üýtgeşik toý etmedimi seň Motja kakaň? Motja, motja, hotja, hotja diýip alaýdyňyz, nähili gyz boljak? Şoňam toý şundan üýtgeşik däl. Tabakda bir towuk bar eken, onam bir özüm öňüme aldym, gapdalymdaka zat galmady. Ana, gürle diýseň ýene. Eşder-de, eşder-de, ýöne goçja kakam, moçja kakam, alaýdyň-a toýy. Gül ýaly toý näme Ana, güller dagy gül ýaly. Ana, gül Hä? Wiý, bor, bor Amangül, häzir. Şeý, şeýtme, şeýtme, bar, bar, öňünden çyk. Waý, ýokmuka diýdim. Ýene geläýipdir gyz. Gaýu kakasy, o agaň getiren goýunlaryny aňyrky ýataga sal-a bärkä goşulmasyn ol. Ene! Aňyrka sal. Ene! Ene, Ýunus bagşy gelipdir. Hany? Ora beýle-de dur. Bar, Elizany aýdaýyn men häzir Ýunusdan. Aňa bagşylaryň oturan ýerine salaly. Biziň toýumyzda nesip bolsa diňe Ýunus jan aýdar, bolýamy? Bolýa. Eziz jan, Eziz! Hawa eje. Gel balam, bagşy Ýunus jan gelipdir diýýän-ä, Göwher geldi häli. Ana Arslanam bar ýanynda. Aýdymjyny getirdim. maşynam ýoklaý. Wiý, saňa maşyn bolmasa bolmaz-a jan balam. Bibitäç gelnejeň ýanyna bar. Ýok ene şu maşyna münjek. Onda sen gelin maşyna biz gelini başga maşyna mündüräýeris. Ýok men geliniň ýanyna münjek. Bibitäç nirde-gaý Bibitäç? Al gyz şu nakitde bir maşyna. Gel hany gel hany gyzym maşynda bir ýer bar. Gel hany gyzym gel. Gel. Ana aňryk bardy onnoň. Eliňe süýji süýji köke zadam al baryp ajygarsyň bir sagatlyk ýol al. Bar Bibitäç gelnejeň ýanyna bar goýasy ýok şol. Beh. Agaý gyzlar, baryň aňyrky bezelen maşynlara münüşdiriberiň, baryň, bar hemmäňiz. Agaý, Bibitäç gel bärik, gel Gülgün. Agaý Bilbil, aldyňyzmy Gülnar? Şabat aldyňyzmy? Gapyň agzynda durýanlardan sowgadam aldyňyzmy? Agaý şu düýeden alýanym ol biynjalyk bolup dur-da. Baryň onda sag-aman baryň, bar, Göwherjan senem al. Bibitäç gelnejeňden galma balam, bar, sag-aman baryň. Kakasy, gel-ä senem bärik. Ýöne meň saýamda aýlanyp ýördüň, senem gidip aňyrky o gazallara zada sereşdir-ä bir nahara zada şora seredişdir, myhman gelip başlar-a häzir. Birine tabşyrdym-a ho bir. Hä şeýlemi? Gyzlar, gyzlar! Gelnaljy geldi, eýýäm Çary kakamyzyň ýanyna ýetdi. Ýagşy, Gülruh, sen ýüzüňi ýapyp otur, hiç kim göräýmesin, eşitdiňmi? Häzir men Ezize jaň ederin, men Eziz bilen gürleşerin. Galanynam özüň oňararsyň. Gowy halat bermeseler gelin jan, açmaly gelnaljyny. Gapyny gowuja tutaly. Al daýza jan halatyňy iriňkiden üýtgeşikdir alyň gapynam bir açyp goýberiň indi alyň hala gutly bolsun. Hany bir açmanam bir görsünler şunça wagt edilenden soň baý açarlar-a. Giriň hany. Hany Gülruhjan, o düşege geç. Gelnaljy gelipdir-ä. Geç beýle. Ine şujagaz ýerde otur. Gyzlar geçiň sizem ýanyna oturyň. Gelnaljy gelipdir-ä, geçiň hany. Hany gyzlar kim geýindirýär? Elbetde biz geýindirýäs. Hany Bägüljan geýin hany. Getir gupbaly çaýy. Geýdir geýin hany. Al alyň onda geýindireýin. Aý ýaly edip beriň hany bize. Boluňmy? Geýindirensoň serpaýynam alarsyň gyz. Çaltyragam geýdirmelidir gyz. Geýindirmän boluň. Aý çemedanlar zatlaryň taýýarmy hany? Hanalar geýinýänçä boluň hany aýdym aýdaly. Rinläniň üstünde urdy enem ýar ýar, urdy enem ýar ýar, Indi gidip barýan galsyn enem ýar ýar, Indi gidip barýan galsyn enem ýar ýar. Haý haý oglan haý oglan, haýdyr bu gün ýar ýar, haýdyr bu gün ýar ýar, Elti janyň toýunda toýdur bu gün ýar ýar, Elti hanyň öýünde toýdur bu gün ýar ýar. Urguýa daş atsam çümer gider ýar ýar, çümer gider ýar ýar, Ýa dillere gyz berseň ýiter gider ýar ýar, Ýa dillere gyz berseň ýiter gider ýar ýar. Gyzylymyzyň harmanlar harmandadyr ýar ýar, harmandadyr ýar ýar, Öýlenmedik ýigitler armandadyr ýar ýar, Öýlenmedik ýigitler armandadyr ýar ýar. Kürtäni açaly. Hany bismillah. Boldy boldy gudalar alyň serpaýyňyzy gutly bolsun. Nesip etsin. Nesip etsin. Hany gir ber gelinjan gir. Agydyr uly gelin otyr-da gelin ýerine bermän gelin. Serpaýym bermeseler ornum berip biljek däl. Serpaýyň taýýar gelin. Al gelinjan nesip etsin. Toýda daňyn. Wiý, Bibitäç nara bolýarmy gyz bu getir getir. Näme sapar tapmadyk adamsyň bi. Me, nesip etsin. Ine. Getiriň gelni getiriň ana. Getirin ýerine otur, getir. Hany, otur gelin, otur baba. Aýagyň düşsün, taýagyň düşsün. Hany, otur hany, ýa Alla. Gaýynyňa-da mährem gelin bolaý, ýa Alla, Alla. Bize-de Hudaý ýetirsin, Gurbanyň bolaýyn, hany. Ýadap gelendir gyz ýolda-da. Agy! Agy! Heläk bolaýdyňlaý! Üýtgeşik etjek, üýtgeşik etjek diýip Amangulyň öňe üýtgeşik zadyň görende. O näme üçin üýtgeşik dälşin gyz? Agy, uly gelinini bir gyňajatdyk, munda iki gyňajatdyk. Ana, üýtgeşikligi şondadyr-da, senem ýöne.